Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylar. Bugün paýtagtymyzda yerleşýän Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasyna Arkadaq Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagşlanan ilmi amaly maslahat we sergi geçirilýär. Bizim bu maslahatdan we sergiden siz üçin ýörüýte bir näçe video şekilleri taýýarladyk. Türkmen Portal web-saytymyzdan daşlaşma. Я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать всего самого лучшего, чтобы в семьях было благополучие, чтобы все были здоровы и счастливы. Ну и, конечно, отметить те достижения, которые были в 2023 году, который был посвящен молодежи, счастливой молодежи. И действительно, находясь на этом форуме, мы по глазам молодых ребят видим, что действительно эти глаза горят. Ребята счастливы, потому что у них созданы все возможности для того, чтобы получать образование, находить другие формы реализации в этой жизни. И действительно мы видим, как молодые ученые, будущие дипломаты приобретают навыки, которые они в дальнейшем будут воплощать в жизни и работать на благо Туркменистана. И мы пообщались с ребятами, и именно вот эту возможность многие называют тем самым счастьем, счастью молодежи, который как раз был посвящен уходящий год. Еще раз всех с Новым годом, и действительно я надеюсь, что те устремления, которые сегодня ребята здесь озвучивают, они будут исполнены. Tomoşaçylar, täze ýylyň öň syrasyna biziň ýurdumyzda bayramlardyr, toýlaň sany diýsen köp. Ine bugün hem Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasyna Arkadaq Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagşlanan ilmi amaly maslahat we sergi geçirilýär. Biz hem häzir şu pursatda bu serge gatnaşyjylaryň ýürek buýsanjyny size ýetirýär. Salam, ilki bilen özüňiz bilen tanış etseňiz we ýetiklen täze bayramçylygyňyzdan tüýsüregimizden gutlaýar. Alp barýan işleriňiz dogrusyna biziň tomoşaçylarymyza giňişen görüňäňiz. Salam. Men Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täzirçilik Bankynyň hünärmeni Gurban Maýta Aşyrgelewni. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwrüne Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagal Gahrman Serdarymyzyň paratatly baş tutanyny ýurdumyz ähli uğurda ötüşlere tarap uğralýar. Ýurdumyzy ähli dürli uğurlaryny ötürmek bilen bir hatarda ýurdumyzyň ykdysadyýetini, maliýe bank bolgyny ötürmekle hem aýratyn ulans berilýär. Anha bugünkü gün Arkadaq Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyny münasibetli halkara ilmi amaly maslahaty sergisinde biziň ykdysadyýet, maliýe bank toplumynyň pavilyonuna ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ötmegini
alınıp barlayan işler barada, yerine yetirilen işler, şeyle hem yetilen belen tepkitler barada, yurdumuzun iqtisadiyetinin ötüşü barada. Munun bilen bir hatta da yurdumuzun iqtisadiyetine sanly ulgam ornaşdyrylmagy barada gysgaça beýan edilýär. Bizim bankymyz tarapyndan müşterilerimize kartlaryň bir näçe görnüşini, şeyle hem kartlaryň bir näçe görnüşlerini hödürleýär. Häzirki wagtda yurdumuzda hereket edýän alternativ plastik kartlar, goýun bank karty, şeyle hem başga bank kartlarynyň görnüşi. Bulardan başga da bizim bankymyzyň aýratylmaklarynyň biri hem yol kartyny hödürleýär. Yol karty häzirki wagtda raýatlaryň köpçüliklerin avtolog ferişdelerine minen ýagdaýlaryna özünün tölek işlerini galtaşyksız görnüşini amalaşdyrmak mümkinçiligi döredilenler. Bulardan başga da bizim bankymyz tarapyndan hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşleri, kartlaryň bir näçe görnüşi bar. Yurdumuzda häzirki wagtda kiçik we orta teleketçiligi ösdürmek, gollamak maksadyna laýyklykda kartlaryň yeňillikli kartlar we uzak möhletli, gysga möhletli yeňillikli götürümler arqary halk köpçüligine hödürlenýär. Bulardan başga da bizim bankymyz tarapyndan raýatlarymyza bir näçe goýumlaryň görnüşini hem hödürleýär. Ýagny täze manat täze durmuş atly, möhletli goýum şeýle hem enatalar barada alada. Çağalar bizim geljegimizdir. Ve şu ýyl milli manadymyzyň dolanşyga girilmegini 30 ýyl münasibetli garaşsyz watanyň bir tarap ýurdum atly täze goýum hem halk köpçüligine hödürlenýär. Bulardan başga da häzirki wagtda ýurdumyzda esasy öňe sürilýän meseleleriň biri hem sany ulgam ösdürmek bolup durýar. Esasy bank ulgamyny ösdürmekligiň aýratynlygy hem ýurdumyzda iqtisadiyetini, dünýäniň ösen döwletleriniň hataryna goşulmagynyň bir açary bolup durýar. Köp sağ olun alyp barýan işleriňizde biz size ulysynlyk arzu edýär. Ýetip gelýän täze ýylyňyz düşümli ýyl bolsun. Goý siziň iqtisadiýet, mali we bank toplumyňyza rızgal getirjek bir täze ýyllaň biri bolsun. Sağ ol. Men Ulawa Kommunikasiýalar Agentligining baş nähermeni Anym Hamet Kerimow Raşuna jaýyp gün arkada serdarly bagtyar ýaşar münasibetli geçirilýän Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasyna bir ajaýyp ägert uly sergilen biri geçirilip dur. Bu sergide hem de agentligimiziň diwarlygy bilen çykyş etmänegelik diwarlygymyzda agentligimiziň halkymyza ýetirýän bir näçe hyzmatlaryny halk köpçüligine görkezmänegelik. Bulara mysal edip Ýegow hem döwlet hyzmatlar portaly, Sanytem poçtasy, Start Messenger, bilet film platformasyny şeýle başga da onlar hyzmatlarymyzy getirdik. Bulara mysal edip Ýegow hem döwlet hyzmatlar portalyny aýdaty milli portal harajatlary wagty tygyşetlemek üçin istenlik ýerde planşet, telefon, kompýuter arkaly aragatlaş hyzmatlarynyň ählisini online tölemäge, jemaat gojalyk hyzmatlarynyň ählisini tölemäge, polisiýanyň ýol gözetçilik gullugynyň administrativ jerimelerini online tölemäge, bank ulgamynyň ähli hyzmatlaryny online tölemäge, online nowata durmaga, statistika hasabatlary ýygnamaga mümkinçilik berýän bir ägir ol portal bolup durýar. Mundan başga da portallar ministrliklaryň, podaklaryň dolanýan edaralaryň internet web saytlarynyň salgylary, öz ýerleşýän salgylary, telefon nomurlaryny görmek, almak mümkinçiligi bar. Başga hem halk için meşhurluğa eýe bolan bilet film platformasy we platformada hemmemiziň bilişimiz ýaly 10 miňlerden gowrak kino filmler, multfilmler, şekiller, internet orna ýaýran ähli videorolikler iqtisam telefon arkaly planşet, öýlerde, telewizorlarda görmek mümkinçiligi berýän platforma bolup durýar. Sanytem milli poçtasy, bu poçta hem dünýä ülümlerine laýyk gelýän ähli modellary özünde jemläp, her ulanja berilýän poçta gowrunyň paýy 2 GB barabar bolup durýar. Poçtada dünýä habarlary ýerleşdirilýär, howa maglumaty ýerleşdirilip, ähli oňaýly şertler döredilen ulanmaga. Şeýle hem Start Messenger we bu Messenger online hat alýaş ulgamy bolup, bunda video şekilleri, video ýazgylary, ses ýazgylary, suratlary uğratmak mümkinçiligi döredilen. Pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara işlemäge döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin Kahraman arkadağımıza, arkadağı kahraman serdarımıza köp sağ olsun. Daýdýat, kahraman arkadağımızın, kahraman serdarımızın janlary sağ olsun. Ömürler uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli tutýan tutumly işler elmizden murawat aldyň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun elbetde. Biz hem siziň alyp barýan işiňizde mundan beýlekde üstünlikler ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ýetip gelýän täze bayramyňyz gutly bolsun. Sağ ol, siziň hem gutly bolsun.
Iqtisadiyetge dolanlaşan institutynyň 3-nji ýyl talebi Ogul Hajar Gowluba. Ulanam hem boýsanç bilen maksatly menzillerde ösüşiň täze berensliklerine tarap barýan ata watanymy Türkmenistan döwletimizde gahrman arka dagymyň federasyony münasip dowam etdirýän arkadagy gahrman serdarymyň saýasynda ähli pudoklary uly ösüşleri betlenýär. Häzir kuwatda ata watanymy Türkmenistan döwletimizde dünýä ähmiýetli beýik tutumlar tutulýar. Ine bugün bolsa şanly ýer bolan arkadagy serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň jemlenme münasibetli halkara almaman maslahat hemde serwe geçirilýär. Biziň professor muallimlerimiz hemde Bagtyar talip deňduşlarymyz bilen bu sergige gatnaşmaga geldik. Bu sergide biz ýurdumyzda hereket edýän ýokary okuw jaýlarynyň gadanan beýik üstünlikleri bilen tanyşyp ata watanymy Türkmenistan döwletimizde öz münasip goşandymyzy goşmaga hasda bizi buýsançly wakalara ruhlandyrdy. Şu pyrsatdan peýdalanyp biz talip ýaşlary okumaga, öwrenmäge, döretmäge, öz okuyup başaryklarymyzy açyk görkezmäge şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagymyza, hormatly prezidentimiz, arka dagly gahrman serdarymyza köp sawatlar aýdýar. Goý türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arka dagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, şan şöhratlarynyň ebedi bolmagyny alyp barýan beýik tutumly işleriniň mundan beýlekde rowaç bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýär. Okumak, öwrenmek, döretmek bizden, türkmen dünýäsini düretmek bizden, atalaryň ýolun ýöretmek bizden. Bu bagtly eýýamda bagtan uğur ýaşlar, arkada serdarly Bagtyar ýaşlar. Я студент 5-го курса Туркменского государственного архитектурно-строительного института Мухаммедкулиев Эмир. И сегодня мы представляем вам проект, который ведется в строительстве в городе Ашхабад по проспекту Гороглы. Это проект комплекса зданий нашего вуза Туркменского государственного архитектурно-строительного института. Этот проект, комплекс зданий занимает пространство 322 тысячи квадратных метров. Комплекс состоит из 18 зданий, включая технические дополнительные и автостоянки. Как мы можем здесь наблюдать, здесь есть главное здание, оно состоит из 15 этажей, в нем будет находиться административный центр, и также все комнаты там, то есть все отделения будут обеспечены всеми цифровыми современными технологиями для обеспечения налаженной продуктивной работы. Также рядом находящиеся здания – это факультеты будущих для обучения. Как вы можете наблюдать, они состоят из 6 этажей. Как вы можете наблюдать здесь, это здание, оно состоит из 3 этажей, предназначено для 1000 студентов, для проведения различных встреч и мероприятий. Вот это здание, которое вы можете наблюдать, оно состоит из 3 этажей, это библиотека, она предназначена для 800 студентов и также для сохранения книг в наилучшем их состоянии. Это площадь для проведения различных мероприятий и торжеств. Это же здание предназначено для выставочных центров, соревнований и для обучения, и для улучшения своих профессий студентов в свободное от учебы время. Также в этом здании находится центр по цифровым технологиям всего института. Это же здание, наша столовая, которая состоит из 2 этажей, предназначена для 800 людей. Это же находится наш спортивный комплекс. В нем студенты и наши преподаватели смогут улучшить свое здоровье, готовиться к международным соревнованиям. Здесь мы можем увидеть спортивную трибуну и спортивное поле. Эти 6 зданий, каждое состоит из 5 этажей, предназначено для 2600 студентов, то есть их общежитие. Это же 2 здания, эти 2 здания состоят и каждый из 5 этажей, предназначены для 40 семей, каждое для общежития для учителей. Также вот технические здания, которые я сказал в самом начале, и автостоянка предназначена для 440 машин. В общем, учебный комплекс предназначен для 5000 студентов, а для обучения одновременно 5000 студентов. В конце своего выступления хотел бы проявить свою огромную благодарность нашему герою Аркадагу и Аркадагу герою Сердару за их неустанную заботу за будущее нашего поколения.